Esenlikler yurttaşlar, hoş geldin İldaş'ım. Esenlikler, yurttaşlar. Hoş gördüm, yurttaşım. Yurttaşlar şunem bilen var. Yurdun içinde bolup geçen var. Esası siyasat vardır halkın içinde işlenen o siyasat, korku siyasatı. Şu hakkında bir görüngeçlik ettik de. Hayat İldaş bu hakkında açıklamalar var olsa mesela üstünde olduralım. Hava indi şeyle burada var indi nemede şurada şol 1881'den beri demede biz artık şu Rus imperiyanın kolonyal siyasetinin aşağına girdik da. Ondan sonra şondan beri koloniya siyaseti devam et geliyor. Şol 81'de ýa-ni iň soňky näme bolarak, iň soňky näme gala diýilýärmi? Orta Aziýanyň iň soňky galasy bolarak Göktepe düşdi. Eýem Orta Aziýa Russiýanyň o kolonial sistemasynyň aşagyna girdi. Ondan soň bütüninde Orta Aziýa näme? Artık koloniýa boldy. Ondan soň indi bu belli şo ýerden eýem bu milletleri tömürüp gelýärler. Bu Uluguden milleti nädip tuttu bu koloniya elinin aşağında. Yani neme vardır bir hayfı nemenin kim aytýara şonu bir generalın bir Rus generalın biri aytýara o ilkinci nemede birinci Göktepe söwüşinde yeňilýär Ruslar. Ýa-wa. Şonda diýär Kuropatkin diýýärmi kim diýär şo Lamakin biri şolaryň diýär. Lamakin. Hökmany ýagdaýda şu Göktepäni alamaly sebäbi eger Göktepäni alyp bilmesek biziň adajyk neme bilen eskeri göç bilen giden bir regiony elimizde nädip tutup oturanymyzy öwrenörler bular. Diýen neme getirýär-de sözleri getirýär. Demek neme bilen aslan güýjem yetmezdi bilen ýöne bu propaganda, yalan propaganda bilen, korku bilen, korku siyasaty bilen bu regiony elinde razdilaý iwlastly diýär. Bölüp regiony bir-biriniň aralarynda neme dip, onuň üstüne de korku salyp, aslan şu kolonial nemelerin kolonial siyasaty korku üstüne urlanda. Näçe korku bilen nemede Stalinin repressiýalary vardır. Hani bir şowat Sovet Soýuzy vardır. Nädip şol Sovet Soýuzyna girýän respublikalaryň hemmesine repressiýalaryň üstü bilen nädip korku saldylar. Ve häle bugüne şu güne çelli şol neme dowam edip gelip oturda. Şo kolonial siýaset Türkmenistanda dowam edip otur. 91'de biz aýry öder döwlet bolduk, garaşsyzlyk aldyk, bir taraplyk aldyk diýen bir palavra bardyr. Şol fasat yaratdylar da. O garaşsyzdyr, bir tarap diýen fasadyň aşagynda häle bu kolonial sistemanyň ýörek gelýäni, häle şo neme gorkuy, genosidin gelip oturanyny ine şol Taparaň ýalak, Halmyradaň ýalak aýdyllar halka nemetdi da yetirip uratda. Milli Halas Etiş Komiteti şu ýanak ýagdaýlarda bir millet işgal altında bolan wagtyny Atatürk Milli Halas Etiş Komitetini gurandyra. Şo ýanak bir millet işgal altında bolan wagty Milli Halas Etiş Komiteti gurulýandyr. Ve şol Taparaň, Halmyradaň ýanak aýdyn adamlaryň ýolbaşçylygynda guruldy şol Milli Halas Etiş Komitet. Ve şol bularyň täsiri bilen şu 20-nji ýylda bir aktivleşdi. Halk bir aktivleşdi. Yani Türkmenistanyň halky bir aktivleşdi. Nähili şöyle bir ýymrak, any garşy tarap şeýle bir korku içine girdi bilen bir uklap ýatan ýaçaýkalary uyandyrdy däni halkyň ýene-de nemesine allak bullak etdi, akylyny allak bullak etdi. Halk näme öwredigine şaşyrdy. Näme bolanyny düşünmäni galdy. Halky ýene izini serpikdirdiler da. Bu arada ýene ol korku siyasetini ýene
yöredip gelýärler da. Ol şol häle nemäni gorku siyaseti bilen tutup otyrlar. Ene ýurdun içini aýry öz Türkmenistanymy dalýar. Häle gorku siyaseti tutup otyr şu ýurdun içindäkini. Ene bugün meselem bir nemäni her bir adamy alýan, ene şol düşündirmä çalışýan da şunýanak ýurdun ýagdaýy şeýle ses çykaryň diýerler welin köpsi gorkýas diýendirler. Nämeden gorkýar şol adamlar? Meselem, nämeden gorkýar? Şol hökümete garşy gitdiň, seni tutarlar, türmäge atarlar, türmelenmediň ýagdaýynam gowulýar. Dogry dämi? İnsan daşy aslan şol Sowet Soýuzynyň türmeleri, öňkü sosializm, kommunizm, türmeleri dünýä meşhurdurlar. Iň özüniň zalymlygy bilen, içindäki gynnamalary bilen, açlyk, keselçilik, ýa insan daşy insanlara dawranmak, tualetleri bile içinde, ýa hiçbir sanitariýa ýok, hiçbir uslow ýok, insany prosta bara döwüp taşlaýarlar türmelerin içinde. Häle de bu ayal türmeleri vardır Türkmenistanyň içinde. Ýa döwüp sınýarlar, ýani hiçbir neme ýok ýa. O bizim bu türmelerden çıkan adamlar bir da adam bolana gaýýan. Adam olma sebäbi hiç nemesi ýok artyk. Ol nemäň içine dogzak, ya dogzakym gowudur belki. Bizim türmelerden. İnsanlara gorkyny şo ýerde salýarlar. Ene bizim Odan Depe diýen bir türmämiz bardyr. Ady yetikdir. İçine girmegem del Odan Depe'niň adyny aýtsaň ady yetikdirýär gorku üçin. Ene bulary milletiň gorkusyny şularyň üstü bilen millete gorku salýarlar. Hani ýol gereýini näçinji ýylda gereýini millete emeli bir şekilde ýaýratdylar da ýygynlanan milleti bir hatar türmeleriň içinden geçirdiler. Gorku saldylar hemme. Ene şu türmeler arkaly milleti gorku içinde tutýandyrlar. Yani demek näme demek? Sizin dikkatyňyzy siz ýanky ol ünsüňizi bölmek üçin ýegellerdir, ýa-da Gurban Uludur, ýa Serdardyr, prezidentlaryň üstüne çekýändirler sizin ünsüňizi. Ýok, olar hiç bir oynayan rolu ýokdur. Ýöne bir marionetkadyr, ýöne ine şu türmeler sizin gorkuýuňyzyň sebäbidir. Siz o türmelere girmekden gorkýaňyz. Şonuň üçin hem sizin gorkuýuňyzy ýok etmek üçin o türmeleri ýok etmelidir. O türmeler ýok bolmalydyr. Şunu bilmäňiz gerek sizin. Aslan mınyanak zalim, bul insan daşy haýdadyr da ýaşaýardy. Haýdasydyr atyrda ýaşaýardy. Şunýanak bir neme bolarmy? De guman bir neme insanyň üstünden şeýle bir zalymlyk edilermi? Ýok edilmeli bu türmeler. Pribaltika näme etdiler? Pribaltikada ýok etdiler türmeleri. Näme üçin ýok etdiler? İlki bilen ol simboly ýok etdiler. Gorkuýnyň simbolyny ýok etdiler. Şoň üçin Türkmenistanda da bu gorkuýny milletiň içine salynan gorkuýny ýok etmek üçin o türmeler içindäki adamlara birinçiden çykarylmalydyr. Sebäbi o türmeleriň içindäki aglawa insanlar haksız ýere oturandyr. Üstüne tökmet yelmenendir, ýa bir siyasi nemeden girkizlendirip köpeleri yapık sut bilen girkizlendirip kanun ýok. Kanun daşar edilen işdir bular. Yani bir ogurluk diýeli, bir ogurlukda tutdular. Bir ogurluğa 10 kil berip bilýärler da, bir ogurluğa 10 kil berilermi? Ol Türkmenistanda ine biz şuň hiç bir şol 1881-den bäri hiç hakyky öz erk bir Türkmen Cumhuriyeti gurulanak da ene şol neme ideologiýa bardyr. Täze Türkmenistanda türme bolmaly däldir. Ol türmeler yer bilen ýaslan bolmalydyr. Ol Owadan Depe ýok edilmelidir.
Näçe türmelerimiz var. Her velayetde bir türmemiz vardır. Şagaldır, Owadan Depedir, ýene nämedir, Bayramalda bir türme var, Daşowuzda aýallaryň türmesi var. Ýok edilmendir o türmeler. Hocam çıktı yani. Gorku şo ýerde. Dowam ediň. Şimdi o şöyle uğraşlar da pul aklanacak olsa ortada devletin pulunu aklanacak olsa ya var. Oğlu pul aklanacak olsa göre olmayan kuruluşlar firmalar urlaya ya da benim Türkmenistan edilişi yani ululu olsa gereksiz halka hiç ilbahbid olmayan kuruluşlar aeroport dedi avazan dedi o zaman hiç gereksiz yollar kurulur. Ondan sonra kuruluşlar olar olimpiyada geçerler. Şimdi şu pul aklama görünüşü da Hindistan'da korku siyasetini da imperial aklaya yani aklaya olan da yığmaya şu türmelerin üstünden yığmaya da ediyen nimesini zalimliğini yani sömürgesini sonra türmelerin üstünden saklaya. Şimdi şöyle orada içindeki dışındaki adamları yüzleniyor da yani onluklar özünü yurduna bağış edecekler yani öz toprağı için görüşecekler için. Birinci urg edilmeli yerler hareket olanda yurdun içindeki Mentovskoy ve meheme caylar vardır. Birinci türmeler vardır. Şu hareket başlanan onu türmelerin kapılar açılmalıdır ya da o kapılar dövülmelidir. Şimdi şu kapılar açılanda ya da türmelerin kapıları Rus imperiyasının hiç yeri zulüm etmene mümkünçülük olacak yani. Zulüm edecek olan zulümünü gözlep bilmiyor. Yani bilmesi yok. Karanlık ocağı yok da yığınak koyar yani. Edecek olan hareketini. Halk ortaya çıksa da şu an yurt dışındaki insan hakkını koruyucu kurumların gözleri Türkmenistan üstünde olacak. Çok mani suratta yani metin edilecek. Yurdun içinde ne var yani? Halka karşı bir hareket var mı? Halk ne heliyorlar paraya? Şunun için berde yani kaçından kurban oluyor, oğlu ya da yeğenler olar neme da soğuyunda köpükler olar neme kukla ortada ekran hükmüne koyulan halk Rus imperiyasına karşı savaşmalı oluyor. Şu tayda yani sömürgeni sömürgenin doğamını bethetmeyecek olsam birincilikle yani kaçınmalı türmeleri kapılar açılmalı ya da dövülmeli. Başka yol yok. Şunda edilecek olan zulümlerin, oğurluklarını yani gidilip bilmeyenler. Rus imperiyası. Ne için hareket etmelilik sorarsak bizim yurdumuzu sömürgenin bethettirmeli. Birincilikle hukuk tükilmek için, ikincilikle toprağımıza eye çıkmamız için, üçüncülükle toprağın yer üstü yer altındaki aylıkları öğrenmek ve halkımıza sindirmemiz için gerekli. Yine Zaparada Gorkalandır Yengshilen Igor Makarov dedi, Atchersov dedi, İTR kampanya, Ukrayna'daki kurulan kampanyalar. Orsadan şu neçeler muhtiyarımı edip alıp oturan bizim toplumumuzdan öğrenen gavimiz vardır, neytimiz vardır. Şu baylıklar bizim geleceğimizin, geçmişimizin baylıkları da çağlarımızın değişli. Bize ve bizim çağlarımıza değişli. Şu toprakta native yani hakiki yerli yaşayıcıların baylıklarıdır. Yine şöyle Summan'a geçtilerde 600
87 milyon yanlışlarım arada gideceği Katar'dan görüşünde anlamda. Onun summasını yani değerini bir neçette köpeltmeli oluyor. Üstünün yani bölme sataya ne adayında katma değeri madem. Ondan dışarı edilecek şol satılan önümün katma değeri var da açık bilecek iş işleri yani önümçülüğü suratlara ortağı olsam milyarlar, bir neçe milyarlar ne ya da ortağı iş ya. Yani şol milyarları çağrılmadan toprağımıza netice ettirmek istedi. Birinci şu türmeleri yıkmalı ya kapılarını açmalı. Türmenin içinde de elbette birileri dinleye oturanlar vardır. Onların tayin olsunlar halkın ayağı alanını halkın tarafına geçmelidir. Eğer öğrenini geçip çağrılarının doğduğumuzda yani açık aydın yerlerde yaşamanı isteseler mecburi edilmelidir. Bilmedim o tayda vatansever adamlar yaşayamıyor, yaşanıyor, işlenir. O hakta men aydıp bilecek el 1%, 2% bağ olma mümkün. Şolara değişti da esasen. Kalanlar öz adayını görür şoğun. Başına näme gelýär ya gelen o. Yani kaçındaly şu neçelle 80 dip ortalama alsak 1880 Rus imperiyası öz edenetliliklerini şol türmelerin ya opsi zona diye saklanmayan yer şolun içinden yapıp geldi de aklak geldi eden erekenli. Yani hem çelden akla hem yurttaşından gözevçilikten eden hareketlerini yapıp başdoğru görkelmeyen anonim şekilde görkelmeyen yani saklayan da. Bunun devam etmeni yani zulmün devam etmene kömek oluyor. Onun için türmeler yok edilmeli. Türkmenistan ideolojisinde hiç emeyen karşısında yani bolaya neredeyinde de bitmiş olmalı. Ediliyene şu anki kurumun o hakkında değil. Sonun yani ben düşüncüm var. Rus İmperiyanın gizleyen hareketlerinin tümrüğüsünün genosidin yığınalıp aklanıp duran yerse türmeler gibi düşünüyorum. Onun içindeki saklamayan elbette vardır yarındır günahkar yani suç işleyenlerin vardır. Ağlavı öyle yurdun hukukunu gözler yani şu toprağı için edilecek inovasyası olan yani önümçülüğü edilecek. Niye de gözbaşı adamları saylanıp ya da yine hukukunu gözleyen adamlar oluyor. Yine de şoları saylar 20 yıl 10 yıl yani. Yani kaçsın yani içinde şu adam değil yani adam olmalı yani. Şöyle yani şu korku siyaseti sonun üstünden yani demediler da. Cemlenler şu tayda cemlenler hem gizlenler şu tayda. Onun için bir tür meragat önemlidir, açılmalıdır kapılar ya da dövülmelidir. Söylerak aydayım. Boşanma varsa olmadan yine devam ettim. Okay. Türkmenin neredeyse var her maşgalasından bir türmeden geçen adam var da. Hälem şol gereğini şu emel usulda bir yayrat nemettilere. Her bir maşgalada türmeden geçen adam vardır. Yani kimi sorusan yanında ya ağası vardır, ya oğludur, ya doğunudur.
ya çağatıdır, näçe tanak, näçe enelerin, näçe atalaryň çağalary gitdi. Bagra garyan, näçetiniň dogany, näçetiniň agalary, eneleri, başy derejede öldürilenler näçe. Al neme şeyler adamlar var da dişini qıtyp gören yurdun içinde, yurdun daşında, yurdun içinde. Dişini ısıp gören adamlar var da. Kaçanlar birde atpap, kaçan olar kadip käwat yurdun içi bilenem gürleşýär da. Gatýanem şunyana ýakylary haksızlyga orap, türmäge salynyp, bagşy öldürilen nemeler bilenem gürleşýär diýenler. Dişini gajap durda. Şu yeter bir neme signal gelsin ýa-da bir neme bir habar hany ayağa galyň diýip bir habar gelse bara şu damağımı çalacak näçe tanak adam var bella koyan näçe adamım var diye da gülleşenakdy. Şoňany gatykän duş geldim ben. Şeýle adamlara yurdun içinde de yurdun daşında da adamlar gaty soňky nemesinde durlar. Neme olýandyra insanlarda käwap. İnsan şeýle bir derejäge gelýebelin. Ýa-ni eýem hiç zat farkyna barmaýar. Diňe gorkuda zatym eýem umrunda bolmaýar da adamyň. İnsan şeýle bir derejäge gelip otyr da yurdun içi. Jany şeýle bir jany ýakylan da bu milletiň. Ýa-ni bu jan ýangynjyna bir ayaga galasa, ýa-ni näme boljagyny bu türmelerde iskence ederler. Ýa-ni näme diýeň, şoňa sebäpkär bolarlar. Mam gaty jany ýanjakdyr ýöne. Bir şu millet ayaga galasa. Türkmeninki bir ayaga galýançadyr. Indi şu diýjek bolýan bir zatym bar da meniň. Ene milletimize ýüzlenesim gelýär da. Ýa-ni bu millet nemedir? Ýa-ni ol 20-nji ýylda bir serpikdirdiler diýdiler ha. Serpikdirmiş bolup bilerler. Ýöne bu millet hiç yere gidenak. Diňeje bir neme moduna geçti, bir näme diýilýär oňa? Gözlemlenme moduna geçti. Kimiň näme degini durup, düşünüp, kim näme etdi, näme boldy, kim näme ortalykda, kim dogry etdi, kim ýalňyş etdi diýip şunu diňe düşünmäge sessiz durşuwat millet. Ýöne milletiň köpüsiniň gözi açyldy. Kimiň nähildigini ortada o emeli döredilen o aktiv toçkalar, jurnalistlerdir, aktivistlerdir diýip bara. Näme üçin döredilen näme eýem Halkyň Sesi kanaly köp adamyň gözüni açandyr. Näme üçin edildi we nädip serpikdirdiler? Kän adam eýem göz açyldy bilýärmini? Önece sesini çykarman otyr ýöne. Sesini çykarmany. Bir näme, bir bolýar şeýtdir, bir näme diýilýär oňa. Bir od almadan öň bir ýere bir tutaşdyryp goýberýän odal gitýär ýa şoňany bir näme spişka garaşyp otyr da. Täkelje bir spişka gerek şu an ýurda. Şoň üçin millete ýüzlenýän, türkmen milletine ýüzlenýän bir zyanan olarak ine sizi şu an nemetýändirler. Ýurtdan çykarjak bolýandyrlar. O ýerde ine palan ýerde iş bardyr. 18 ýaşdan 25 ýaşa çelli, wizaňyzy töläp berýär, şu ýere nemäňizi çykaryp berýär, o ýere çykarýar, bir ýere çykarýar diýip inanmaň şu zatlara. Sizi ýurtdan çykaryp ele näme ulçylyk etmek diýäňiz? Näme üçin gitýäňiz başga? Türkmen näme etýär daşar ýurtlarda? Ulçylyk etýär. Bu problema beýdip çözülmeýär. Nire gideli bu problema bizim ýanymyz bilen gelýär bu problema. Bu problema çözülmelidir. Onom ýurdun üstünde, ýurdun içinde çözülmelidir. Şonuň üçin hiç kim çykmasyn ýurdun üstüne, ýurdun içinden gaýtam, ýuwaş ýurdun içine girin. Vatandaşlar, ýuwaş-ýuwaşdan ýurdun içine girin, sebäbi eýem ýa-ni näme Milli Halas Etiş Komitetiň birinji tapgyry, ine informasiýonly söwüş alyp barandyr. Indi ikinji tapgyra geçip oturandyr. Bu da hereketdir.
indi yuvoş herekete geçmelidir. Yuvoşdan. Şonuň üçin atda yuvoş ýurdun içine ýeke-ýekeden girip başlan. Ýurdun içindäki olluklar bardyr. Olaram yuvoş aktivleşip başlandyr. Ýurdun içinde saňa biz hazır haçan diýär-de, haçan diýip soraýan köp eýem nemeler var. Soňky döwürde gepleşýän bilen haçan bolýar-da, haçan habar elýär, haçan ayaga galmaly, haçan diýip millet sabırsyzlyk bilen şoňa garaşyp otyr. Şonuň üçin her kim taýin bolsun we siz näme etmelisini gowy bilýändirsiňiz. Nädir aýtdyk. Birinji bilen habar berilen wagty türmelerden başlaň we siz ýüzüne tanaýansyňyz, türkmelerde size kim iskence etdi, ne diýär mahamalar, miliseler ýüzüni tanaýan da her kim ýaşaýan ýerinde. Kimden başlamalysyny? Halk gowy bilýändir. Taýin bolun diýjek bolýan. Gaty ýakyna geldik. Yani Türkmen saparang diýär, Türkmen ümnen aňlar diýär. Täze ýyllarda yani salut atylýandyr. Meşhurdur, täze ýylda salut atylýar. Belki saluty türmelerin üstünden atarsy gerek. Türkmen düştü. Bir sayda goşup geçen hani bir de yurttaşına çıktım ya çıkıp baryanlar neme goşulmaň diýär, siyasata goşulmaň, ýyglaman, halkyň seni ýyglaman diýerler. Ýurdun içinde hakyň sorasaň hukuklaryň dikelçek bolup karandaşlaryň yani ejik tarabyna ýapyşýarlar. Özüňi döwüp bilmeseler karandaşlaryň aksyýarlar. Indi bularyň gowşak taraby görünüp durda. Mesela участковый mentler bolar. Yani cinayet aktarış işleri, yani merhameler, mentalskoy dişeyenler, o sovet, yine barıncıklığın o sovettir. O sovetin ilk geçeceğini mürdeçilik değiller. O çoğuların her kim halkın içinde ne olan hemmeti, ölüleri belli yaşayanlar, belli karındaşlarını tanıyan, yani büyük nimetini, yine tat vardır, çağlar vardır, venan vardır. Bunların hizmetini tanalıyar, yine bunların gowşak gerçek taýdyr. Kalan halka wagda indi şolara näle garşylyk görkezjek bolsa, ene orta çykaýna deňde de halkdan habar alyp durup, yani aňa geçirjek, halkyň näme hereket etjek bolýany öz agalaryna getirjek bolýan, ana şo ýan gazap geçen ýerlerimde. Indi bularyň öýleri var, yakınlar var. Halkım mecburi adayda bunlara ağız vurmalı oluyor. Demek nemesine her şekilde karşılık koyacaklar. Yani hareket etmeli bunlar için. Halka şu mesela genocid etken, horlak eden halka yani bir kanun nemetmek olara demek için bir kanun çıkarmak etmek için gereken kanun halkın özü kanun yani. Yurdun halk da edilen halk hukukları için ayağa almalı, yıkmalı mı, yımarmalı mı, yakmalı mı, karşısına çıkan unsurlar diye da karşıdaşlarını doğru haklıdır. Şonun için halkın gözünde olsun yankıların, öyleri, yakınları, o halkın içinde göze görnemek deyip veren kazyollar vardır. Hükümet diýilen edaralarla işleşip veren. Onların öyleri vardır, özleri vardır. Bunlar hem gözden tutturmalılar. Birincilik bilen hareketin başında yankıları hareketsiz koymalı. O hareketsiz koymalı deyilende de halkın öz bilir nahil yadayda hareketsiz koymalı. Belli o derece durup bilir mi, durup bilmez mi? O haklıdır. Dursa da durmasa da hakkıdır. Yani kalan halkın öz düşünür yan kayısıyan yani ümmet düşünün diyerek. Yani
hökümet diýilen her nimäniň terör yaparan gowşap gerşe taýy. Rus imperiýanyň gowşap geren mene nimädi? Türmeler, ýa-ni türmeler. Birinjilik bilen şolar etmeli, ýani iki görnüş bar da. Ondan ortağa çykyp başga ýerler ýakyp ýymyrmak okma da şo taýlar ele geçirse boldy. Ýurt halkynyň eline geçýändir. Ýani ol häzir häkimlikde işleýän ýeri halk öňe galdy, ayağa galdy, öňüne almaly diýip loňkuldap gidip bilermi iş ýerine? Öýe odalyp tuka. Ýa öýündäkilere bir näme barkadyp tuka. Salam aleykum diýilip tuka, ýani bu arap nemesi bilen. Sag otyňyzmy diýip soralyp barlanda işine gidip bilermi? Şu sorawlar gaty jogaby ansatda ýa-da oza berdiň şerleri ýa-da mentler, участковойлар şolar gidip işläp bilermi iş ýerinde arkaýyn? Ene şuňa çellä halkyň gowşap ýerine alyp pelä etdiler. Halkam haklydyr etmene. Dünýä boýunça bir ýazylmadyk kanunan bar ol. Dünýä ýüzünde de ikrar edilen kanunan bar. Halkyň her bir edeni öz azatlygy üçin her bir edeni rekedi. Haklanýandyr we haklydyr diýip. Şonuň üçin ýurtdaşlar gözüňizde bolsun. Halanan ýa kaçyň ýaly ümme düşsen Türk sözünde kim düşmedi diýär. Şonuň ýaly wagtymda ma bir näme bolun ýaly ýurtdaşlara. Kaçan bolsa o uzağa çekmeli, uzağa çekmeli. Milletim, halkym taýyn bolun we ýuwaş-ýuwaş ýurdun içine girin. Çykmaň ýurtdan. Ýuwaş-ýuwaş ýurdun içine girin. Ýuwaşam däl. Biraz aktivrak girin. Hem taýyn bolun. Bolýanda, ildeşler. Kommentariýalaryňyza garaşýar. Her bir sözüňiz bizim üçin önemlidir. Kommentlarda pikiriňizi ýazyň. Sag oturun ýurtdaşlar.